Ah, iyileşler. Sesim yapık kalıptır. Şimdi açılan olmalı. Baştan alayın o din ve zalimler var arada gururun ederiz. Bugün yine bir sahne hemen suratını getirip koyun. Bunu tanıyansınızdır. Kimdiğini. O Şam'ma diyenlere. O Şam'ma Recep. Şimdi bunun o näme dahlı var deyip sorarsınız ya din yine näme bilen. Yani şunun Instagram'da paylaşan käbir zatlarını sizin bilen o paylaşıp dile getirecek olyanda. Yani din näme, zalimler kim? Näme için zalimler o dinin daşından aýlanya? Ya da dinin içi näme için zalimler bilen dolu diýilen soralara o cevap gözler bugün. Näme için bu soralara cevap gözlemeli diýip sorasaňyz, tarih boyunça hiç haçanam adatı insanlara, vatandaşlara, yurttaşlara din tarafından bir gowy deme gelen däldir. Yani eciz görendir elmi damada adat vatandaşları ýöne. Şunun ýaly adamlar var. O bularam bolsa dinin eýesi ýaşaýany o dindar bolup görünýär. Ýene şunun paylaşan suratyny görkezen şu taýda ýine ýokarda görýän bolsaňyz Instagram SR7070 diýäde ýa-da Şammy o Recepov o aşağıda yazıpdyr, arkada serdarymyz kabul bolsun diýädi. Biraz o şunun ýaly din var ve dindarlar var. Näme üçindir bir soňky döwürlerde haca gidiyenlerin köpüsi aydımçılar, siyasatçılar, yine de şoňa meňzeşler. Yani bir adatı insanların gitmeye kıyın. Gidecek olsa da yani para verip, hatta Türkiye'de de şeylere de para verip bundan varsınız novotunu öňe süýşürýärler. Türkmenistan'da da şeyle, beýleki yurtlarda da şeyle olmalı. O biznes var. Nir ailen öwrülüp o seyretseniz hem biznes var bu işin içinde. Indi şu biznes aslında şuların dindar bolmagy bilen ýa-da dinin hem o şuların kömegi bilen bar bolmagynyň sebäbi bolup bilermi? Diýilen soramalda. Indi bu soraga jogap bermäkä sizin bilen bir ýene-de şu şammaýyny paýlaşan bir kinemesini görkezýän. Şu ýokarda durýan suraty ýa-da Instagramdaky suraty şu suratdyr. Ýine görüň dindar nämämizi o ýadyňyzda bella. Şeýle zatlaryň paýlaşýar. Salli ala Muhammed, esselamu aleyke. Biraz bunu geçen yıl paylaştık. Geçen yıl yanlışmasam Ramazan bayramı günü paylaşan olmalı. Yine şunun ýaly bir kutlamaları var. Yani dini ýaşaýa. Başka da kän zatlar var. Ýeneden biri var. Onam görkejen soň şonuň bilen temamyzy birazrak giňişräk açarız. Sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine üzerimize sabır yağdır. Amin. Önümüzden, arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan, gökten ve yerden gelebilecek tüm felaketlere karşı bizleri koru ya Rabbi. Amin. Yine munam gördüğünüz bir cuma kutlaması yeniden özü paylaşıptır. Instagram'da story formatında paylaşılan bir video. Biraz bu taýy şeylerek yine görün o dindarlarımız bu ýagdaýda Türkmenistanda däl, Türkmenistanda indi öňen barty ýöne bir Sovet nemesi bilen birazrak o daşlaşıp indi ýene de täzeden öňe çykdy.
Son kuatlarda. Haçan öňe çykdy. Biz ekrana çykyp başlan soň ýuwaş-ýuwaşdan bular birden musulman bolup başladylar ýa-ni. Üýtgeşik tarapy. Indi näçe boldular? Hatda Türkmenistanda şu wagt Wahabi ýene näme eýle beýle diýen basyp berän oklar, ullakanlar. Yani adamlar dine tarap soğuyalar ünsüne. Yani sabır etmek, şükretmek meselesi has ansat yayrar deyip bular ediyami deyip sorasanız yok, bulara et değilyendir yani maslahat verilyendir. Yani bunların arkasındaki esas hocaynlar var. Onların stratejisinin içinde bu zatların hem mesela näme üçin beýle strategiýa izarlaya, yani imoda da görüp bilýänsiňizdir. Imoda diňe sabr et, şükret, dini bir suratlar, ýene nämeler paýlaşylýandyr. Hatda biz onu görkezdik suratlaryň hemmesini jikme-jik edip görkezdik, ýa-ni ýeňiş bilen eden bir çykyşymyzda. Bular gördüler halka oyan ýa bir ýerde olmasa bir ýerde näme etjek iň azyndan bir musulman görünmeli. Soňra islamy näme öwürmeli bu işe. Dini bir format öwürmeli. Dini formatdaky ýurtlaryň hemmesinde halk raýatdyr. Ve raýat hem ýeneden şu islam bilen baglanyşykly gelýän bir zatdyr. Raýat ýa islam bir paket dip pikir edin, komplekt bir paket dip pikir edin. Şu paketin içinde, komplektin içinde ýa-da raýatlyk bardyr. Gıynasak da şeyle yani raýat İslam'a mahsus bir zatdır. Onun daşında yoktur. Orta asırlarda beýleki dini formatdaky ýöredilen ýurtlaryň hemmesinde de bardy. Ad raýat däldi ýöne görülşi raýat ýaly ýöne günümizde de entek raýatlyk statusu dowam edýän bolsa olam diňe islamy nemenin içinde gelýändir. O anstana da seredin, o taýda da raýat diýip ýörendirler adamlar. Raýat diýip bir-birine. Neme deşeýlerek, näme diýýäs biz oňa? Eýran, ýene näme, beýleki ýerler hem şeýlerek. O bir ýyldaşymyz öz başyndan geçenini ýazypdyr, okan böküm bir zat. Garaz din bir guraldyr. Bu guraly näme üçin ulanarsyň? Adamlary passivleşdirmek üçin. Bu zatlary Allah'dan geldi, şükür edin, sabır edin diýilen ýalyk bir formaty öwürmek üçin edilýändir. Ve elmydamada zalimler ulanandyr. Yani dini başından bäri, dören gününden bäri elmydamada zalimler ulanyp gelýändir. Gıynasak da şeýle tarihte hiçbir ýerde tapmarsyňyz dinin garip halka, adaty insanlara peýda beren ýerine. Hiç haçanam görmersiňiz, dinin bar ýerinde akyl ýokdur, ilim ýokdur, bilim ýokdur. Nokat. Inanmasaňyz 55 sany töwer 55 döwre 50'nin üstünde diýip hasaplaň. O käbirler musulmanmy dälmi diýip tartışylýar da. Siz 50 diýin. 50 sany ýurt jemlenşip bir Ýaponiýanyň ykdysadyýety eden ok, ekonomikasyny döredip bilen oklar. 50 sany bular käbirlere o şansly bahtiýar ekeni nähillip aýtsaňyz, nähillip sorasaňyz nevit çıktı, gaz çıktı. Bunların baktığına da Amerika teklif etti bir vaat. O senden neftini satın alacak dolar karşılığında değil. Amerika'nın bir teklifi. O şu teklifin sayesinde käbir Müslüman yurtları o baý bolup bildi. Bunların baýlygy 2035-nji ýyla çeldi diýip o el alaly. Sebäbi 2035-nji ýylda Ýewropa yurtlarynyň hemmejesi benzin bilen öndürilýän ulaglaryň satyşyny gadan etjek. Yani öňkü barlar ýörejek, könelýänçe belli bir ýyla çelli. Ýöne olar hem soň ýene hatardan çykaryljak. Ýöne 2035-nji ýylda eýýän benzin bilen ýa-ni kömür turşy gazyny çykarýan hiç bir ulag satyljak däldir. Ýewropa bazarlaryna girecek däldir.
Demek näme bolýar? Ol bizim baý hasap edýän Arap ýurtlarymız var. Olar ya ykdysady nemesini üýtgederler, formatyny, ya da o şükür edip, sabır edip, o yaşamana dowam etmeli bolurlar. Ýani gynansak da o tapawy ýok, islendik bir din, garyp halka, adat halka kömek beren ýeri ýokdur. Ecizi ezendir, zalymy beýgeldendir. Bularam indi şonu ulanýarlar. Bularyň ulanýany o peýda edermi? Indi men şularyň ýanky arkasynda duran hojaýynlara bir neme bereýin? Bir pikir bereýin. Ýalňyşýandyklar barada. 21-nji asyrda maglumatyň erkin hereket edip bilýän, islendik maglumatyňa elde etjek diýseň, elde edip bilýän bir mümkinçilikdäki döwürde ýaşaýas. Bu döwürde de ýanky inançlar bilen hereket edilen okynansak da dini nemeler täzeden gözden geçirilýär. Mysal üçin öňler dinä hel öwredilýär. Bir padşanyň mollalary bolar. Bu mollalar hem halka bir dini öwrederler. Yani sabır etme, şükür etme ýene şo taýdan gelýär. Padşanyň, sultanyň, halifanyň diýeli bolar hem oşaly. Olaryň hemmesiniň mollalary bardyr. Şo mollalaryň kömegi bilen insanlara bir dini propaganda edilýändir. Din erwetmi diýip sorasaňyz, jemgyýet üçin erwet, yani şahs üçin gowudur. Näme üçin jemgyýet üçin erwet? Jemgyýetde din ortağa çyksa aýallar birinciden asandan çykarýarlar. Yani insan hasap edilen o. Bu bütün dinler için hem geçerli. Yani İslam dini için 200% geçerli. Açık ve gayta Kur'an-ı Kerim'in içinde geçendir. Yani ayalların hojaýyny erkektir. Erkekler ayaldan üstündür. Ayallar isläniňiz şekil sürüp bilersiniz diýen ýaly bir üýtgeşik nemeler bardır ve bu bunu internet maglumat alınýan döwürde hemme kim elde edip bilýär. Mysal üçin şu wagt siz görüp durursunuz we internetiň üstünden görýäňiz we men size bunu gurrun berýän. Ýani Kur'an'ın içinde şeýle ayetler var diýip sizem o bah diyersiniz ya da beýle zat bolurmy diyersiniz. Sonra internete girip o yazarsınız, o Kur'an'da ayalı pes görýän ayetler diýip yazarsınız. O sonra size çıkar bir gatykän çykýar. Öwrenirsiniz. Din diýmek beýle ekene. Ýani şonuň üçin aýdýan. İnternetin döwründe bu ýokdur. Soň ikinji bir zat. İnternetin bar döwründe dünýä gaty çalt hereket edýändir. Gündem gaty çalt üýtgeýändir. Ve dinler üýtgemeýän bir formatda bir zat. Üýtgemeli däl, galmaly. Bular modern insany, ýani 21-nji asyryň insanyny o janyny ystyrýar. Gyzykly gelen o. 21-nji asyryň insany üýtgäp duran, çalt hereket edýän nemelere halaýandyr. Ine şeýlerek bir ýagdaý. Ýöne bilin, Türkmenistanda şu wagt insanlar dine yatırjak bolýarlar. Wahabi diýip basyp beren bolsalar, indi Wahabiler bilen bilelikde namaz okap, ine şularyň bir näçe suratlary bar, gawat gelendir. Wahabiler bilen namaz okanyny surata düşürüp ýene näme edip paýlaşypdyrlar, o netijede şeýle. Indi şuna gelsek, bu adam ýylda bir kysany o ayal maşgalan öldürýär, ýani zorlap ýene näme edip öldürýän adamlar bular. Ve ýylda da bir gezek haja gidip gelýär ýa-da şu mukaddes hasap edilen topraklary gezip gelýär. Şu adamlar edýär. Beýleki o siýasatçylar ýene nämeler bardyr, dindar bolup barýanlar. Olar hem edil şeýle. Olar hem üýtgeşikler, olar hem edil şonuň ýaly bir ýagdaýda. Biraz ýagdaý şu. Soň ýene bir tarapy bar munyň döwlet bilen baglanyşykly tarapy. Ýani döwlet diýilýär. Döwlet sözüň özüň bir Arap nemesinden gelýär. Gynansak da totalitar ýani hökümet manysyny berýär. Totalitar hökümet.
Näme diýmek bolýar? Kommunizm ýalyk ýa-da Hytaýdaky häzirki bir ütköşük bir ýa gibrit kommunizm ýalyk bir manyny berýär. Ýani hökümet bar. Hökümetem kim köplenç bir adam ýa-da bir maşgala. Käbir halatlarda bir topar. Alyp barýar işi. Ýani olaryň diýen diýmedik hasap edilýär. Döwletiň manysy şol. Ýani aslında syýasy bir guruluş diýmek, döwlet diýmek. Bir guruluş däl. Hemmäni bähbitlendirjek bir guruluş däl, bir maşgalany bähbitlendirýär. Köplenç gynansak-da şeýle döwletiň manysy. Ýani muny näme diýerler? Döwlet mukaddes diýip bir söz bardyr. Käne eşdensiňizdir. Bu näme diýmek bolýar? Döwletiň mukaddes diýmegi ine şu görýän adamlaryňyzyň mukaddes diýmegi manysyna gelýär. Ine şular mukaddes. Gynansak-da. Näme üçin bular mukaddes bolmaly? Mukaddes diýilýär. Dinin gözden geçir diýipdir. Sağ ol maslahatyň üçin. Näme etsem käm diýip ýördim. Maslahat berdiň. Aras şeýle, ýani bu iş şeylere göre o Saddam'ından tutun Gaddafisine çelle. Ol Türkiye'deki ýagdaýamy o gözüňize getirin. Pakistan'da da edil şo ýagdaý vardır. Bangladeş'te de şo ýagdaý vardır. Ondan soň Suriýada da şo ýagdaý vardır. Eýranda da şo ýagdaý vardır. Eýranam gördüňiz. Gynansak da şeýlerek. Son başka yani bu temanın içine girsen gaty o çılçırımlı neme var yani Araplaşan insanlar vardır dünyada yine Türkmenler hem şolardan biri gynansak da köp möçüri yine şuların zalimdiğini bilýärler. Şu adamların zalimdiğini bilýärler. Hemmez adam aýdýarlar izinden Allah'a tawşyrdyk diye. Sen bir adamın zalimdiğini yanlış hareket edýändigini, bir kanundygyny bilip Allah'a tawşyrýan bolsaň diýmek, o sen ýok bolup bitmäne mejbursun. Millet bolup ýok bolbolsun, başga bir çäreň ýok. Näme üçin? Sen Allah'a tawşyrmak işi ýene-de şo mollalardan gelip çykýar. Beýnansakda, ýani şol saray diýilýär, köşk, padşahnyň köşküni goraýan din propagandasyny ýöredýän mollalardan gelip çykýar. Allah'a tawşyr özü nemedir? 1 ýyl geçdi, 2 ýyl geçdi, 3 ýyl geçdi. Onuň zulüm artýar. Allah ahiretde işini görecek bunun diye. Şeýle 1000 ýyl geçirdiler, 1000 ýyl. Endi men size bir zat aýdyp bereýin. Bu bir bilim nemesindedir. Friedrich Nietzsche diýip biri var. Friedrich Nietzsche diýip bir adam bar. Şonuň bir makalasy var ya. Yani kitap derejesinde diýseňiz hem boljak. Bu Ýewropadaky din bilen baglanşykly bir meseleni gozaýa. Biz diýe Taňryny öldürdük diýe. Gowy manyda, erwet manyda diýip gözleme şeýle bir demäni orta atýar. Näme üçin orta atýar? Ýewropadaky ýaşaýyşyň ütkeýändigini dile getirmek üçin. Gowy tarapamy gidýär, erwet tarapamy gidýär diýip gaýgylanýandygy üçin. Biz Taňryny biz öldürdük diýär. Ýewropa. Ine Ýewropanyň şu wagtky ösüşi nin düýbündäki zat şol. Yani Taňryny öldürdük diýende o hakyky manyda däl, yani din adamlaryny yani Hristiýan din dünýäsiniň bir gözden geçirýärler. Sen şey diýip aýdýan, emma beýle däl bolaýmasyn diýip o din adamlaryny tankid edip başlaýarlar. Yani cennetten toprak satyp ýörler-de. Soň Martin Luther diýip bir adam bar, gaty meşhur onu. Hep kim tanayandır, kitap okuyan adam tanayandır diýip aýdyn.
Bu adamım çık ya men diye cehennem satın alacak diye. Son üstünden gülüyorlar biz sana diye cehennem satma al diye muut verecek diye. Yani Hristiyan dini adamlar şey diye. Bu hakiki olan vakadır. Son üstünden gülüyorlar bunun. Son demesini yazıp veriyor. Yani o dövrlerde yani resmi namada geçeceği. Yine şu diye cehennemi diye Martin Luther'e muhut verildi ve bundan sonra cehennem Martin Luther'e değiştirildi deyip eline de yazgı yazıp veriyor. Sonra çık ya dışarı. Sonra adamlara yine diye cehennem nemesi tapusu neyme değil ya bizde yani propiskası diyeyinde yani benim elimde emlakçılığı benim elimde deyip çıkıyor. Bundan sonra cehenneme hiç kimi alacak değil, hiç kim cehenneme giren yok deyip adamlar önünde söz veriyor. Sonra hem bakım hayran oluyor bu yani dinlemesi karışan yoktu. Şol demedi ütkap başlaya. Yani Avrupa'nın şu atku ösmöğünün amırsındaki düşünceler şu diye sen diye o Tanrı'ya yakın olup bilen de men nämçin bolup bilemok deyip başlayalar. Sen nämçin o yakın olmalı men olmalı değil diye. Menin diye kem yerim näme? Sen diye gaytan bilen ok diye yine şu yerine. Şu at beremaydı yani yine Müslüman deyip görenler var. Sen Kur'an-ı Kerim ömründe o hak görmensin. Müslüman olup görsün. Okumadı yani o dinle bağlanışıklı olmayan adam senden has köp bilye. Yani senin kitabın dinin arada. Edil şol ýagda Ýewropada bolup geçýär. O yani Rönesans aydınlanma diýilen döwürlerde bolup geçýär. Soňky döwürlerde de el alýarlar. Bizde hakykatdan Tanrı'yı öldürüpdir diýilen düşünje döreýär. Ya ütkap bar ya. Ha bir tarapdan hem gorkýarlar. Ütköş haýsy tarapa gitjek? Gowy tarapa gitjekmi? Erget tarapa mı? Biz bundan öň hiç dinsiz yaşap görmedik diye ýalyk bir soralar emeleýär şoň üstüne gatkan işleýärler. Şonda da o Tanrı'yı öldürenden soň näme bolar diýilen meseleni gozaýar. Bu temalar gatagır men bilmedim bu taýda bunun gurrun edilmegi yeňil däl ýöne düşünýänler bardyr we gurrun edilmelidir. 21-nji asyrda biz gaçyp gidip bilen ok. Ertir bir gün şu taýda men hazır aýtsam baba yalan zaty bilýän de köp nemeleri aýtmasam şunun yalandığını ertir bir gün karşymyza çykjak bu. Hemmekim bu işi näme diýeli internetin kömegi bilen elde etjek. Her türlü maglumat edip bolýar şu wagtky günümizde. Ve yine bir logika ýöredim. O Allah şula adamlar näçin öýüne kabul edýär? Näçin o Türkmenistan'da o şu iyi olmanda bir gezek ziyaret edeyin ölmenken deyip yaşap gören dayzalar, garry, neme adamlar, erkekler, o dayılar, ağalar vardı. Umuman aydalı. Olara näçin desiv etmeye de bu adamlara her yıl desiv edýär. Näçin Allah buları bu öýe kabul edýär? Ine. Soru. Näçin bular beýle bolmaly? Namaz okusan Vahabist diýip ýygnaýarlar, ara içsen alkaç diýip diýär. Indi namaz okanlar ýygnan oklar illeşler. Özleri bundan soň Vahabist bolmana ýa-da diýen bolsalar da her bir namaz okan Vahabist däldir. Şeyle. Soň Vahabist meselesine gelir. Şu meseleni hem ýygy-ýygydan gaýtala alsa bizde Vahabist diýip bir söz ulanylýar ve manysyna düşünenler yok. Vahabist demek illeşler İslam'ın Arap versiyası. Yani Araplar bunu diye orijinal, ütködülmedik görünüşü deyip kabul edýärler özleri. Yani bizim İslam'ımız, bizim nememiz hakikisi diye. Beýleki milletler özüne göre ütködüpdir diye. Misal için Selçuklu ütköttü dini diye dinlikten çıkardı diye. Osmanlı ütköttü dinlikten çıkardı deyip o karşı gelýändir. Ine şu at
Awganistandaky dinin arkasında Araplar vardır. Näçe ýyllap ýa-ni Katarda ofisleri vardı Talibanyň, entegem bar. Yani Talibanyň arkasında oturan Vahabilik demesindedir. O Suriýada, Irak'ta o IŞİD vardır. IŞİD değil yara. Daesh. O Selefi diýendirler. O Selefilik ine Vahabilik ýene bir görnüşü. Yani ayrı bir şahası diýeli. Meydanda uruşup söwüşüp ýören bir görnüşü. Selefiler. Bu şeylerek. Şonuň üçin soramaly. Näme üçin şul adamlar mukaddes hasap edilen topraklara gidýär we Allah bunu her ýyl kabul edýär bulary. Menin beýleki tarapdan o bütün ömrüne dine veren bir daýzamyz o gidip bilen ok. Näme üçin beýle? Bu daýda bir problemi var. Ve bu adamlar hova ýurda eýeçilik edýärler ýa-ni sereden hemme özüniň edýän hereketler alyp barşy hemme zady ýa-ni ýurdun eýesi ýaly. Näme üçin edýärler? Soň ýene bir neme var. Şu İslam bilen gelen ýa-ni Araplar bilen bile gelen problemalaryň ýa-ni raýat aýtdyk da ýa-ni paketiň içinde raýatlaryň bile gelýär diýip. Ýa-ni İslam kabul etseň raýatlaryň bile gelýär. Soň başga ýere nämeler gelýär? Döwlet gelýär. Velayet gelýär. Rızk gelýär. Şu taýda duraly kän o aňyr tarapy geçmäli. Indi velayet diýmek koloniýa diýmek. O döwlet diýmek totalitar rejim diýmek ýa-da hökümet diýmek. Rızk diýmek payok diýmek. Raýat diýmegem kul diýmek ýa-da goýun sürüsü diýmek. Bular ýa-ni Ýewropadan gelmedi bu sözlerin hemmesi Arapça. Hiç haýsam bizim öz türki sözlerimiz däl. Bular Farsça söz hem däl. Bular Araplardan geldi. Ve şu wagt Türkmenistan şu sözler bilen näme üçin bir ýurdun içinde 5 sany velayet ayrı. O velayetten bu velayete geçecek wagtyň post var. O Ýewropada yurtların arasında post yok, yani bir kontrol yok. Yani senin yurdunda beşe bölüpdirler, velayet edipdirler. Koloniya demek. Velayet sözünü hazırki dile öwürsen koloniya. Koloniya näme demek? Bir imperiýanyň gol astyndaky toprak. Raýat sözü. Yani Arapların dolandıryan ya da Arap imperiýasynyň gol astynda ýaşaýan insanlara raýat diýilipdir. Görüm tarihi. Bu näme üçin biz raýat bolmaly? Biz Arapma hildeşler. Däle. Yok. Rızk meselesi. Payok. Payok hayvanlara verilen bir ölçektir. Günlük. Yani insan günlük bir zat demediğin değildir. İnsan ne mislese iyip bilmelidir. Okuyu vardır. İşleye, kazanıya, yani dürlü görünüşte pişirip bilye, ekip bilye, elde edip bilye. Men öz okuyup mu başka birinin eline verip onun elinden hemen payok almalı mı, rızk almalı mı? Yani rızk demek payok. Günlük demek. Şimdi şu rızk söz bilen bağlanışıklı bir neme edeyin. Aslı bunun Farsça yönü köne vaqtda Araplara geçiptir. Araplarda da dini bir neme öwürlüpdir bu. Söze öwürlüpdir. Sözlüge diyeyin ya da. Bir dini. Yani Arapların nemesi yalak kabul ediliyor. Yani İran'da o manaya gelen ok. Varaz. Ne yağda şeyle genel bir gezek o cemleme kaydeyn
din tarih boyunca hiç açanam garip halka peyda beren yeri yoktur. Savuruş ve şükretmekten başka beren zadı yoktur. Dinin öz yerine yine şunun ýaly adamlar görýär. Şular görýär. Ýa-ni bu suratı näçin görkezýän ikisini bağlanşykly ýeri. Bunu ýa-ni Şamma paýlaşypdyr Instagramda. Ýokarda görýänsiňizdir Instagram nemesini. Şamma paýlaşypdyr. Bundan başga da kän zatlar paýlaşýar beýle din bilen bağlanşykly. Yani dindarlar şular. Tarih boyunçadan dindar şular da. Bir zalim gelýär dindar bolýandyr. Alkaş köçedäki. Alkaş namaz okap ýörendir dindar bolup, molla bolup. Görüp ine ýöneki bir misaly. Köçäňizdäki bir alkaş, bir ogry jümri ýaşy belli bir ýere gelýär. O molla bolýandyr. O soň bizem o seredip düzelipdir bu adam. Seret namaz okap adam bolup bolýarmyş. Diýilýär. Yani Kur'an-ı Kerim'de öyle yazılan o Kur'an-ı Kerim'de birinin hakkını yemeyen, oğurluk etmeyen, yetime gowu sereden, sadaka veren, zekat veren adam eden işi namaz okanıkıdan üstündür diye, yani Kur'an-ı Kerim diye bunu ben diye bak. Okamadıkları için neme olsun. İyileşler. Şuda edeceğim lale. Bugün başka programmalarımızdan var. Şunun için biraz iyi çıktım. Ve kıyıska çıkış ediyen. Bolya sağ olun. İyileşler. Ağır tema yöne. Hakikatlar. Önümüzde ertiye veriyorum. Karşımıza çıkacak mesele. Sağ olun. Akşamınız hayırlı olsun.